Salamat Atan TV kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Türkmenistan bilen Pakistan sowda gatnaşyklaryny diversifikasiýalaşdyrar. Türkmenistan bilen Özbegistanyň özara sowda meçhur Kamala Harris dalaşgärlige has ýakyn. Tesla 2026-njy ýyla robotlaryň köpçülikligini önümçiligini ýola goýar. Türkmenistan bilen Pakistan sowda gatnaşyklaryny diversifikasiýalaşdyrar. Pakistan İslam Respublikasyna saparda bolýan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow, iki ýurduň daşary syýasat edaralarynyň arasyndaky syýasy geňeşmelere gatnaşdy. Pakistan tarapyna Pakistanyň vice-premieri, Daşary işler ministri Ishaq Dar başlyklyk etdi. Radio Pakistan ýaýlymynyň habar bermegine görä, syýasy geňeşmelerde taraplaryň arasynda sowda gatnaşyklaryny diversifikasiýalaşdyrmak hemde üsaşyr sowda şertnamasyny tamamlamak boýunça ylalaşyk kazanyldy. Pakistanyň vice-premieri Daşary işler ministri Ishaq Dar syýasy geňeşmeler boýunça habarçylara beren beýanatyna syýasy, ykdysady we beýlek ugurlarda gatnaşyklar ara maslahatlaşanlyklaryny beledi. Maýa goýum, energetika, özara baglanşyklar we maglumat tehnologiýalary hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlar hökümine kesgitlenildi. Pakistanyň Daşary işler ministri topok gaz geçirjisi we top elektrik geçirjisi taslamasynyň sebit üçin äwirtuli mümkinçilikler döredýänini beledi. Ol parlamentary gatnaşyklary, medeni alyş çalşygy we bilim ulgamyna talip haky maksatnamalary durmuşa geçirmek ilerletmek bagatda ylalaşanlyklaryny aýtdy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow öz gedegine Pakistan bilen gatnaşyklary ösdürmäge uly ähmiýet berýänliklerini belläp, topok gaz geçirjisi we top elektrik geçirjisi taslamalaryny durmuşa geçirmek üçin has köp çemeleşiljekdigini aýtdy. Şeýle hem türkmen wekiliýeti iki ýurduň ulug mümkinçiliklerini göz öňüne tutup, halkara ulug geçelgelerini döretmek boýunça işçiň hyzmatdaşyk alyp barmak bagatda ylalaşylandygyny aýtdy. Türkmenistan bilen Özbegistanyň özara sowda meçhur 2024-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky özara sowda dolanşygynyň möçhuri $614 milyon deň boldy. Geçen ýylyň deýişli döwri bilen deňeşdirilende bu görkezji $170 milyon artdy. Bu barada Özbegistanyň prezidentiniň ýanyk statistika bardak agentligi habar berýär. Şunun bilen baglykda Türkmenistan Özbegistanyň daşary sowda hyzmatdaşlarynyň sanawyny 6-njy orna eýledi. Hasabat döwründe Türkmenistanyň Özbegistana eksportynyň möçhuri $553 milyon deň boldy. Ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistanyň Özbegistandan import eden haritlarynyň möçhuri $60,5 milyon barabar boldy. Özbegistanyň türkmen maýy goýumy 186 kärhana hereket edýär. Kamala Harris dalaşgärlige has ýakyn. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden 5-nji noýabrda geçiriljek prezident saýlawyna dalaşgär bolmajakdygyny, vice-prezident Kamala Harris goldajakdygyny ma'lum edipdi. Entek resmi ýagdaýda elan edilmese-de Harris Demokrat partiýadan dalaşgärlige iň ýakyn adam hasaplanýar. Şeýle-de bolsa Bidenin özü ýerine Harris dalaşgärlige teklip etmegini 24 sagat geçenden soňra Harris üçin $81 milyon pul bagşlananyny ma'lum edildi. Amerikan medeniýetine görä agzalýan görkezji 24 sagatda toplanan iň köp pul hasaplanýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna prezident saýlawlarynyň döwründe bagş edilen pullaryň möçhuri pul bagşlananlaryň sany saýlawyň netijesi barada pikir ýöretmäge mümkinçilik berýär. Şol sebäpli saýlaw prosesinde saýlaw kampaniýasy üçin meýletin bagş edilen pullar aýratyn ähmiýetli hasaplanýar. Kamala Harris 1964-nji ýylda dogurly. Ol Amerika daşary ýurtdan göçüp gelen maşgalada dünýäni. Ejesi Hindistanyň biologmançylyk boýunça meşgulanypdyr. Kakasy Jamaikadan, hünäri boýunça ykdysadyatçy. 1986-njy ýylda Kamala Harris Harvard Üniversitetini ykdysadyýat we syýasat ilmleri bakalavr ugru boýunça tamamlaýar. 1989-njy ýylda Harris Kaliforniýa Üniversitetini hukuk ugru boýunça bilim alýar. 1990-njy ýylda Kaliforniýa ştatynyň adwokatlar kollegiýasynyň düzümine girýär. 2010-njy ýylda Kaliforniýa ştatynyň baş prokurorlugyna saýlanan Kamala Harris 2016-njy ýylda senatyň düzümine girýär. Ol Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň vice-prezidenti wezipesini saýlap, saýlanyp, bu wezipeni eýelen ilkinji Afro-Amerikaly we Aziýadan gelip çykan ilkinji Amerikaly zenan boldy. Tesla 2026-njy ýyla robotlaryň köpçülikligini önümçiligini ýola goýar. Dünýäniň iň baý adamlarynyň biri bolan Elon Musk'yň esaslandyran Tesla kompaniýasy 2026-njy ýylda robotlaryň köpçülikligini önümçiligini ýola goýmagy meýilleşdirýär.
Amerikanyň bu kompaniýasy 2025-nji ýyldan adam pisent robotlaryny ulanyp başlar we 2026-njy ýylda köpçülikliň önümçiligi başlamagy meýilleşdirýär. Kompaniýa bir roboty $20.000 pes bolan bahadan satmak isleýär. Tesla kompaniýasy bir näçe ýyldan bäri şeýle robotlaryň önümçiliginiň üstüne iş alyp barýar. Olaryň şaşyrymly wezipeleri amala aşyryp biljekligi, adam güýjüniň ýetmezçiliginiň öňüne almagy we önümçiligiň netijeligini ýokarlandyrmagy mümkinçilik döredip biljekligi belenili. Şöyle martyna Elon Musk özleriniň Optimus robotuny video ýazgylaryna ýaýradypdy. Aprel aýyna bolsa bu robotlaryň şu ýyldan başlap zawodlarda işläp başlajakdygyny ma'lum edipdi. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'da saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu 12 sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň ilk sanyna görüşýänçek hoşta bolun.